Türkmenistanyň medeniýeti Daşow welaýatynyň kärenetçileriniň ýyllyk şaly hasyl borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirendigini habar berýär. Emma Azatlyk radiosynyň Daşowdaky habarçysy şu ýyl däneçi daýhanlaryň susuzlukdan kösenendigini we welaýatdaky şaly önümçiliginiň türkmen hökümetindäki täsirli adamlaryň kontrollugyna geçendigini aýdýar. Türkmenistanyň Altyn Asr web saýtynyň 27 noýabrda çap eden maglumatyna görä 8100 gektar meýdandan planlaşdyrylan has köp, ýagny 35.106 tonnadan gowrak hasyl alınıp, onuň arasynda şalynyň Nukus 2, Müňbaşy we Alen gaýaly ýokary sortlary bar. Şeýle-de türkmen mediasynda ýokary hilli şaly hasylyny almak üçin kärenetçilere ähli zerur şertleriň döredilendige, durly görnüşli tehnikalaryň zerur mukdary çekilendigi we bu çäräniň günde üns merkezinde saklanandygy habar berildi. Ýöne Azatlygyň habarçysy bilen anonim ýagdaýda söhbetdeş bolan Daşowly daýhanlaryň onlarçasy şu ýyl şaly önümçiliginiň türkmen hökümetindäki täsirli adamlaryň kontrollugyna geçendigine, olaryň şaly önümçiligi bilen meşgullanýan daýhanlara basyş edendigini gurrun berdiler. Diňe Saparmurat Niýazow etrawynaky 10 iri daýhan birleşikde şaly ekişliginiň kontrollugy hökümetdäki täsirli adamlaryň kontrollugyna geçdi. Her türlü bahanalar bilen kärenetçileriň şaly ekinlerine suw goýbermediler. Käbir kärenetçileriň şaly meýdanlary elinden alyndy diýip anonim şertde maglumat beren habarçy kärenetçilere salgylanyp gurrun berdi. Habarçy şaly ekişliginde suwun esasy rol oýnaýandygyna ünsü çekip, ekin meýdanlaryny suwa ýakmak isleýän käbir kärenetçilere bolsa suwun berilmändigini we olary berk çäre görülendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Ýatladyp geçsek, awgustyň başynda Azatlyk radiosy ýurdun Demiradyk welaýatyndaky suw problemasy. Yerli häkimetleriň bu problemany onlarça kilometr uzayan ekrançylyk ýaplarynyň boýunda suw garawullaryny goýmak arkaly çözmäge synanşýandygyny habar beripdi. Şonu Azatlygyň çeşmesi Saparmurat Türkmenbaşy etrawynda şaly ekilýän 7 töwereg uly hojalykda kärenetçileriň bir toparynyň käreni ýerleriniň elinden alınıp, ol ýere ýokarda goldawy bar adamlaryň şaly ekendiklerini gurrun beripdi. Şeýle-de çeşme şu ýagdaýlar bilen baglykda 3 daýhan hojalygynyň şalysynyň susuzlukdan gowrandygyny we häkimetleriň galan şaly ekinlerini halas etmek üçin halky gysýandygyny hem sözüniň üstüne goşupdy. Ýöneki adamlaryň ekin meýdanlaryna, melleklerine suwdyňa artan ýagdaýynda berilmeli. İlkinji nowatda Saparmurat Türkmenbaşy etrawynda şaly eken arkaly adamlaryň ekinleri suwdan ganmaly. Hala suw bedire bilen daşan, hala da ýöneki halka suw bermäň diýip häkimetlere tawşyryk berilipdir diýip Azatlygyň çeşmesi gurrun beripdi. Mundan başga iýun aýynda Azatlygyň Daşowdaky çeşmesi türkmen häkimetleriniň Boldum, Sada, Akdepe, Ýylanly etraplaryna boş ýatan mellek ýerlerine şaly eken daýhanlaryň ekinlerini reýt geçirip olary pul jerimesine salýandygyny habar beripdi. Şonu söhbetdeşimiz bu reýtleriň suw ýetmezçiliginiň barha ýetileşmek bilen baglanşyklydygyny, bularyň hususan-da ýokary wezipeli adamlaryň we olaryň ýakynlarynyň müňlerçe gektar ýere eken şalysyny wagtynda suwarmak üçin alınıp barylýandygyny gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak, Atlas Media web saýtynyň ykdysady çylşyrymlygy synatly bölüminde 2016-njy ýylda Türkmenistanyň şaly importynyň 14,7 million Amerikan dollaryna barabar bolandygy habar berilýär.